2025 yılda Türkmenistan'ın azık önümlerinin eksportu 30 götürüm arttı. 2025 yılda Türkmenistan'ın eksport edilen azık önümlerinin möçberi 30 götürüm yokorlanı. Yılın davamında 263 bin tonnadan gowrak azık önümü daşary ýurtlara uğradyldy. Türkmenistan ýyla dışhana pomidorlarynyň eksportu boýunça sebitde öňde barjy orny eýeleýär. Hasabat döwründe 181 bin tonnadan gowrak ter pomidor eksport edilip, bu görkezji 2024-nji ýyl bilen deňeşdirilende 21 götürüm köpdür. Şeýle hem gök we ter miweleriň eksportu 5 götürüm, gaplanan azık önümler 3 götürüm, konditer önümleri 123 götürüm, alkogolsuz içkiler bolsa 282 bin 16 götürüm ýokarlandy. Mundan başga da 6 bin tonna agaly ýumurtga hemde 26 bin tonna agaly tenel ekinler eksport edildi. Gümrük gullugy bolsa bu wagtda azık önümleriň çalt we bökdönçsiz resmileşdirilmegini üpjün edýär. Sizi dünýäniň hem ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portal bilen galyň. Bize agza bolmaklygym unutma.